Utanjam kän-a. Barýan-ow, barýan-a yzyňdan, bi. Eý, Kämil, men-ä utanýanam-laý. Goýsanaý, utanç görgülik seň körpe jigiňden iki ýaş kiçi. Çagyr. Bolýa, bolýa, bolýa. Çagyr-ow, meň bar işim senden-ow Bolýa, meň. ýuwaşrak-ow. Hudaýa şükür hiç kimem ýok. Gaýdaly-laý. Dur. Öý eýesini çagyr habarlaş. Bolýa how, ýuwaşrak how, birden ýatan bolaýmasynlar how. Aý, hiç zadam bolasy ýok how. Erkegiň sesini eşiden süňňi gowşar. Eý, Kämil, ýuwaşrak how, ýuwaşrak. Sesiň dagy nätüýtlaý, titaniň zogy ýaly, ýöne zowladyp dursuň-aý. Gygyrjag-ow, näme gygyrmana, kim bizden gorkýar? Ýuwaş how. Gygyrjak, heý. Eý. Hä? Utanýan diýen bolup, eden işiňe utanýanka meňzänoksyň. Näme bolanmyş-aý? Näme bolanmyş? Boljak iş bolan ýaly. Eý, Kämil, çagaň sesimi-aý ol? Hany ol bir saparam durmuşa çykyp göremok diýä-dä. Mönsürän bolmasana, şu mönsürän bolmasana. Gudaçylyga gitmek töwella edýär simerekeň dagy. Kämiljan, ýok how, ýok. Ynanaý how, ynanaý. Şo gyza bar-a entek. Şu demim bilen bir zat geçäýmedik bolsa bar-a, tenim tenine degenok entek. Hä, aýdaýmaly eken dagy. Aýdaýmaly eken, Kämiljan agam syga nika edilendir, özüň alyp çykardy, bap patyşa etsin. Näme-ow, ýympyk? Näme gülýäň? Eý, Mekgi, öz toýuňam ogul toýuna goşjak bolup edersiň sen, hä? Äý, husyz zaňňar, hä? Ýok, how, ýok! Ynanaý, how, ynanaý! Henize buguna şuguna deňiç bar-a. Men şo gyzyň eljagazyndan şeýtdiripjik tutubam göremok entek. Hä? Telefondan gürleşeňmi? Gürleşeňmi? Sotwy telefonmy? Näme ol? Sotwymy basmanla. Hä? Özüňe aýalyň gürleşsek elýär gürleşsek. Oho, menem bir saparjyk seň telefonyňda jaň edişim. Näme ol? Öý, men ara sokjak bolma, mekdebe özüm rugsat berenem. Git, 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 gelýän. Waleýkim. Waý. Wiý, meniň tagam. Waý. Waý, Meretmuhammet. Waý, senmidiňmi? Waý, men maskaran. Waý, meň bolup durşumy da siziň öňüňizde. Waý. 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 Waý, waý Meretmuhammet. Waý, beýdip durmaň-a. Waý, gülüň berjek gäbi maňa. Meretmuhammet. Zyba gözel, Zyba gözel. Ynha şu ýörite baýramyň bilen gutlap aldym, az görme. Waý, waý, Taňry ýalkasyn. Waý. Özi sorap alaýaly. Waý, waý beýdişip durmaň-a. A waý geçiň-ä. Wiý, Meretmuhammet. Waý, gawunyň garantgysy ýaly bolup durmaň-a. A geçiň-ä, oturyň-a. Baý, bu çynadynda gat-gat eken-a. Koreýaň ýasyny etse ol. Waý, geçiň-ä. Äý, geçiläýse. Edil geçilmedik ýala bolmazdy welinim. Waý, waý, weliňizem bilmen, ereniňizem. Geçiň, geçiň. Aý, geçäý Kämil. Indi goýmaz-laý. Aý, bir kagyz gurba berip gidiberer, siz. Waý, bolmanda-da çaý içmän, waý, nahar iýmän gitmek bolmaz-a. Waý, häzir ejemem geler. Olam seni bir göräýsedim diýip ýör. Waý, tamdyrymyz suwap bermezmikä diýip ýör. Otursana-aý. Ýa aýdýan-ow, öňem bir eşegi toýa çagyrypdyrlar diýýär. Eşegem meni toýa çagyran bolsalar, ýa oduny gutarandyr, ýa suwy gutarandyr diýýär diýýär. Otur! Zyba gözel. Oý, näme? Biz-ä däninim bir başga zat üçin gelipdik welin-aý. Walla ketsin eliňde-de çaga bar eken-aý. Bolanda näme çaga? A? Wiý, wiý, men masgarany. Wiý, wiý, biýa Umytjan. Wiý, meň Umytjanyma akyllyjadyr. Hä, kürrejik diýse. Uzynly gije-de ýatmady-da meň şunym. Emme, emme diýip. Emme diýer, ow-ow. Heredinden ýumşaran bolup durşuna. Ýoňja emdi daşlymy? Emdi diýer, ow. Waý Meret Muhammetjan, waý Umytjanymy saklap otur. Men häzirjik geljek. Gowja edip sakla. Gowja sakla. Öw, güdüt. Öw, düdüt. Öý. Ha? Telefonyň telefonyň işdäl ýaly o. Hä? Akylan ýylgyran ýaly etme ony. Heýleme. O burny da seret, garyn ohrun domalan ýaly agyr özüň aýby. Heýleme. Ulanýarmyň o gidijik mekgi. Heý, tüweleme, tüweleme. Ölmeseň goýun iti bolup ýetişersiň. Eý. Näme? Näme boldy? Eý, Kamil ala gör, ala gör, ala gör. Oo. Aý, bir aý ýekeje balygymyzyň hem işini gördi oturyberdi etdi. Aý, aý. Krandyr açaýdymy? Aý, açar ýaly bolsa açdy bi. Wah, eý. Kürrejik diýdi. Waý, näme işletdiň? Aý, näjik. Aý, kürre. Aý, wah, eý. Nesip bolsa taýgar çykmaz ola. Otursana-aý. Diýme-de. Waý, öwrenişibersen-aý, Meret Muhammet. Waý, çaga-da-aý. Häzir men muň arlyjagyny çalşyp geleýin, ondan seň arlyjagyňy çalşaryn. Hä? Uý, balaňmy diýdigim-dä şo. Hä. Aý, balaňa çalyşmasak boljak däl-aý. Dur, dur. Hä? Nirä barýaň onda? Nämäň nämedigini bilemok, balaňy çykaryp barýaň onda. Zyba gülüm. Näme? Bize o neme dik gelip weli çaga-da bar eken-a o. Wiý, bolanda näme çaga? Heniz Umytjanyň gelip gürrüň bilen işi ýok. Ýok-ow, bize ýeme dik. Aý, Çaga bolsa däldir-aý. Hälimi şindi buşugyp üstüňe apalap dursa. Heý, gün bolmaý ondanam bir. Wiý, waý Umytjan-a bahana etme. Waý meň Umytjanym akyllyjadyr. Ana şulara kaka diýip ber balam. Kaka diýip ber. Agy, agy balam. Ýene-de düşünmedi-dä o. Aý, men nädeýin-aý? Diýme gözel. Mekgi bu çaga seňkidir öýdýän-ä o. Şonda-da dogry jadyny tutarlar. Bolýa-how şu Meret Muhammet şu Meret Muhammet be. Zyba gözel, seň özüňdenem bar-laý. Hanow sen öz başyma ýekeje saparam durmuşa çykyp göremok diýýädiň-ä. Eliňde-de bir çaga. Seň munyň bar-a, taryh mugallymymyzyň aýdyşy ýaly, paradoks!